Bu yetkidildir ama to. Bravo yani. Bunga serada. Yine. Masin yarışlar, yine Dallas'ı görüyorsun. Yine kultura şul Amerikanın şu vakti. Dallas'ın kultura şul. Katık oldu. Assalamu alaikum millet. Sizden yeni de bir gezekim. Navruz. Dallas'ın birinci günü vlogda size var ya moşinlat getiriyor. Moşinlat görkezyen. Näme ba? Drag race. Näme deyip sorayanlar o. Masin yarışı öyle şu an. Kim bilen? Arslan. Berdaki Texas'ın dealership'i iyi tışışta gelýäňiz da Türkmenler ýeşişde Texas'a gelýäňiz, Arslan'a ýazýaňyz. Size masin gerek olsa muğut ver koyar ya. Näme gerek olsa hizmatda. Arkada da tans oynayan men bilen birlikde TikTok'ta en yukarıdadır yani. Mehmet Aydın net başlatam. Leveli fil dünya, leveli fil alem, mish min zayy rahmetin alayhara. Assalamu alaikum millet. Sizlerle yine bir gezek Navruz. Bugün ara Dallas'ta birinci vlogum çeken ha. Moşnu bir dat olya. Aslında şu maşin bilen biz yarış etmedik. Drag race değil ya. Yani belli bir aralıkta, kiçik aralıkta maşin yarış edilya. Yani şu vakti diyen zatlar näme boldy? Tekerler deydi. Şu yola gara bolmadığı için edip bilen okduydu. Edersin deydi, bazı gün edersin deydi. Bazı gün içinde vaktimiz bolmadığı için şu vakti gıradan seyredeceğiz. Maşin kiminki? Arslan. Dostumuzun ki. Короче, Arslan, selamun aleyküm. Hoş geldin deyip sen ayda. Hoş geldin Navruz. Dallas'a. Короче, oğlanlar TikTok'ta beni izarlayadı, nemet yadı. Geldi, davay dedi mesela şuları yal. Arkadan görüşü şu vaktaşlık berdi. Katı zala toyup atsan. Size diyor yani Türkmenlerin məğde seyredin. Eğer de Dallas'ta maşin gerek olsa şu oğlana yazayağınız dealership'i ve cash veriyor. Al veriyorsunuz. Ka vaqtda muğdan ber koylar nasırınız kovalanınca. Ne için? Sen barlı yol ötende de o. Mesela da. Короче, sen bana maşinin vardı gurun var hadi. Bu maşin asıl var ha. BMW neme 335. Bilýäňiz, обычно prasoy 335 köne maşin. Polnu tune edilen, ütkedilen, modifikasiýa edilen. Gel, açağına goparsın ya sür bilen o gitken. Ay. Pes solan soň daş dege döwýä. Okay. Maşin 14-nji ýyl 335 ýa Navruz'un aýtýaly. N55 motor ötür. Stage 2 Plus MHD tune edilen. Bolam cheap tune ýa-da biz Praşivka değil ya Türkmençede. Orçada. Başka näme edildi? İkinci de nemesine getirdiler ya Praşivkan doğru değil mi? Mesela näçede başta hakkı nemesi? Başta 310 horsepower'da gelýär. 310 at gücü var eken. Başta son? Son tunelardan son zeti 425 crank yani motordan çıkan güç 425. Motordan tekereçe lazal ya yönü. Düşündüm. Yönü yalandan aydilen ya lağet ya ona sonra şunu alı gidibilýän diýär, doğru değil mi? Onun zeti 450 ýakynam emesi wa tork wa tekerde. Düşündüm. Yani gysga yarşlamelerde köp V8'leri alýar da. 8 silindirli maşinler alýar da köp demelerde. Serin üçlük motorlar diye öňüme getirili boy diye. Üçlük motor näme bolsa alýan diye. Evet değil mi? GTR'lar var. GTR'lardan korkýar. GTR bolsa. Olar 6 silindirden inkarol. Indi seyret mesela maşinde näme? Sen näme aýırdın doğru değil mi? Exhaust näme bolýar orçası? Exhaust glüşiýetler. Glüşiýetler. Köni kesdirdin ha muffler delete. Tutuş gönü straight pipe diýäs, gönü katalizatorlarym aýrýas. Straight pipe diýäs, yani hiç de blok edenok. Gönü motordan çykan gönü aýrýar. Mesela turbanyň bu ýene de at gücüne täsir etýär, doğru değil mi? Конечно, bu zeta 30 at gücü berýär. 30 at gücü, prosta kesen üçün. Okey, gel nemeden gör aýla. Seyret birim nämeler aýrypdyr berdi, üns berseňiz. Amortizatorlar, özüniň radno amortizatorlar aýrylan. Näme goýdun bära soň? Bäri coilover diýäs, ingliz dilinde ýöne men bildigim orçasyny taş bilemok. Ýöne garaz bular nemelerini açalşýandanym aşağı ýokary edilýän ýörüte amortizator goýýan. Soň maşyny galdyrylýan, düşürülýän. Onda tek şu wagt kaldyr, näme air suspension ýalykmy şu? Ýok, buny elletmeli.
You're good, Yeah, you're good. keep coming. Yeah, you're good right there. You're good. Yeah. Aha. Aha. Soň? Garaz şoňaly maşyny aşağı ýokary galdyrıp bolýar. Hawa. Bunu aşağı düşürmegiň sebebi performans näme tarapdan gowy maşynyň stabilsizligi gowlaşýar. Hawa. Tä maşyny çıtaga çepe alanynda ýa bolmasa gönsür önüňde de ýere ýatýan maşyn. Näçe ýere ýakyn bolsa, Maşin itak maşina bu 330 aşyk bolan üçin yeňil maşin. Awa. Plus sen näme ýa modifikatsiýalarda soň ýene de beter etdi. Awa. Düşündükde. Başka näme ütgetdiň? Berde carbon fiber spoiler goýupdyr öz ýürite. Awa. Ýene de yeňilleşdirjek bolup başka näme ütgetdiň? Bul howa mesela drag bolýar, howany hasam ýokaryna aşağı Aerodinamikany oňurmak üçin bäri. çalakçylyk şoňa kömek berýär, ütgeşik zatlar. Akulana ütgetmelikiň de onda. Ay akulas vowel şäsiler. Şeýlemi? Carbon fiber owadan hem. Ay. Başka näme ütgetdiň maşynda? İçinde, daşynda Men esasy içinde ütgeşik zat ýok, şo öňkü maşyn motor gorkadan birat. sen motor görkez gel awa. Iň esasy ýeri. Bu ütkedilipdir motor. Biraz yani ütgeşik oňal näme däl, ýöne bunsi abysyn plasmas gelýär. Iň ýokarky gapak diýip düşünürsen bolar, valve cover gasket diýilär, valve coveryň özü. Şu zat BMW-larda näli jaýrly ýagatdyr ya. Yani şu gapagyň özü tutuşlaýyn. Aha. Soň? Onuň şonu upgrade etdim. Bu yani performance bir upgrade däl. Aha. Ýöne Intake mi goýupsyň azan? Bu Burger Motorsport'tan intake, cold air intake. Sesi gowy biram howan gowalýar içeri. Düşündüm. Soğuk al ya. Katybet. Yani Näme maşyna? Otdagana sesini eşiteli munyň? sesini eşiteli. Ýene bir daha näme deýin? Näme? CSF'den intercooler goýdyk. Yani içine alýan howany sowadyp motora uradýar. Näçe Dur tazdan gaýtala? meselem howan çekýär intake. Hawa. Şondan gelýän howany alýarda sowadyp turbo başla. Bärden gidýär turboga geçýär. Aha. Turboyan kyny gysýar, köpüldýär, çaltlaşdyrýar, sowadýar. Aha. Sowadyp motor uradýar. Ve motor soğuk howany gowurýar. Näçe soğuk howa ýakdy? Bulawanlar maşyny şeýle bir düşünýär. Men mesela maşynda bazı oňalykda ýöne şeýle bir passion bilen içinde gurrun berýär. Gow görüp etýär şu zatlar. Özüň etdiň hem eliň bilen. Köpden ölmetdim. Yani ondan bilem okdum şu maşyna köpden öwrendim. Düşündüm. Ben birinci bildim. Yani birinci guran maşynym. Bundan soňam gelýär maşynlaň yani ýarşma içine girenme 1 ýyl boldy. Düşündüm. 1 ýylda şu maşyny dikeltdim diýen ýaly. Ýene de näme? Arslan şuňa ütkedilen maşynlaryny göresiňiz gelýän bolsa Arslan aýtýaňyz dawa oglanlar Nowruza ýanyna barýan, biledim töläp berdiň. Men uçyk gelen töläp berýän, men gelýände maşynlar düşürüp berýär. Problemi ýok, problemi ýok. Açan onda. Ana onna dinleýär sesin. Seredin onda bas. Turban sesi barmy şeýerde? Neme? Sen ýa-da popcorn ýanymda getirmedim diýdiňmi? Taze ne derler popcorn berde. Seret gelin de. Sen garaş. Garaş dawa. Koloňa sere sap bolo. Bol. Bu görýärmi? Maşyn oglanlar gözüň ötürkür. Abuşny 330 aşyk maşyny eden zatna seret maşyn ýar ya. Sesi dehşet yani kulağına yani elim bilen ara. Kışta gelen prosto elinde perçatka yok kızdır kitten barda. Ol näme aýtdyňmy popcorna? Ay garas şoňa ýöne edil oňa köp maşyna düşünýän adam. Yani diýjek olýanym maşynym odil oňa wow diýerlik däl. Ýöne men öz derejaňda we şuňa burada etmek ol uje sen adam maşyn süýän adamlar bilýärmi? Şuna keyip alýar. Sen o ediline gidersen Corvette diýdi, ýankalyk M8 diýdi, o bet maşynlar almaňa gerek ýok. O CLS-lar, Yeshkalar bilýärmi? Şolum uje ýana gowy birdat. Men ýani şoňa meseleme gidip de täze M8, M3 şolar ýaly alyp tun etmek hazgymada düşýär. We keypi başgaça bolýar. Böyle dawa şey değil, en gyzykly ýeri. Şu maşyny näçe aldың, näçe getirdiň emez adam? O soro men aýda sma geldi şunu. Garaz maşynyň öz 5000-e düşdi maňa. Salvage title. Muny düşünür. Seret $5000 maşyna ile BMW. Salvage title. Salvage title de maşyn urulan karoçe, ondan soň maşyny näme berýärler? Ýani dokumenty şuňalyk any Strahovka üstüne satylýar. Strahovka üstüne satylýar dokumenty näme diýip geçenok. Türkmenliň aýtýal Kopartdan alýar. Kopartdan alan maşyn. Kopartdan alan maşyn. Ediladi. Endi $5000 alýar. Soň näçe ýetirdiň şuňa investisiýa?
Amerikan meselesi näme? Zapçasları almak problema däl. Hawa. Şu zapçasy yerine oturtmak we esleşiň alak, sazlamak, şu zatlar pul çykýar. Hawa. Köp zat özüm etdim. Şu özüm edenimden näçe esmen pulu az çykartdym da. Hawa. Şu sebäpli ýete men ýene de üstüne maksimum 5000 goýandyrum. $5,000. Aa. $5,000 demek Katar'dan o adamlar seni adı birine böyle şu zattın emesin bir oňurtturjak olsaň minimum kak bara sen yok diýende $10,000 çykartdyr ya. Sen işçi gücüne sagatly hasaplaýarlar. Aa. Gatygy ya $10,000 şu maşin gelen olsa maşin süýçüleri var şu. Aa. Sene gelip şu $10,000 al bile keyip edip şoňa düşünýärmi? Aa. O salvage bolsun, clean title bolsun tapaly yok. Gatygy. Şolar ýaly. Ana onda Maşin satlyk oglanlar. maşin satdyga isleýän alýan bolsaňyz indi hazır ýolugry 3 köşk maşinler görüp başlaýas, goja. Ýörende. Ýör ýaly. Ýanky adamlar 3 maşlogly adamlar gyzyr. Naruz vay, pıňaly gerekmi? Durdu, aljak şey dip oglanlar gyzyr, meselem gyzyklanýar-da gelip serep motoruny açyk goýsaň, gelýär-de görýärler. Häzir gurrun göçlemediler başga bir kat. Ene bular, serada bu maşinjada serada. That's really good car. Look at that. Hey, fun fact diýilýär Ha, da, meselem şu maşin birinji kim üçin çykarlyp bilýän? Yok. Hitler üçin çykarlyp şu maşin. Ne ettin ya? Hitler Hitler. için diye. Birinci gedek şu maşin Hitler için çıkarılan. Yani Hitler şu maşin gowarýan eken, yani şondan soň da köpelli, produksiýa köpelli, abi şu maşina garasan falan. Uruş döwrüne insersen kinolarda da şu maşinler kendir. Ana seredin Chevrolet Camaro. Näme dipdir? Aşağına yankal näme lip diýilmişler. Awa, dodojuk zatlary goýup Bulam durýar. ýa aerodinamikasyna kömek edýär da. Ne ettin? Maşin aşağı basma. Muňa özüniň üstünde bular ýaly. Ýok, muňa seret karbon fiber ütkedipdir üstündäki ýene de. Maşina goýucu spoiler goýupdyr arkada. Ýani edil diskalaryna serede, diska. Gaty cheap görnýär, ardan görnýär. Ya bular näme? Welt tip bir kompaniýa we drag race üçin ýörýär. Isk tekerine seretden. Ýürüti ýarşlar üçin ýa-da. Onuň şoň üçin ya klassik maşinlara dakylýan disk. Düşündüm. American Muscle. Şoň disklary. Okay, amerikanski muscle carlar. Corvette haýsy? Corvette C8 bul. Ne? Corvette C8. Ýarşa süren oýdan arasy saklapdyr. Hawa. Ýa-ni gurlaşyp otyrdyk näme? Nawruz. Ha. Meselem buny highwayda gatyrarsyň ýolda, köçede, näme awtobanda. Ýani owadanlykda. Din owadanlyklay bular meme kamber halayan bir maşinamda arkasyny görelimmi? Muňa serede. Maşin ýöne gaty owadanly. Owadanlyk edip bilýär ýöne amerikanlar maşina. No. Ya mesela näçe şu zat maşin işini halayan? Okay. Maşini işini için maýsam meniň kan nämemde ýokdy, ýöne höwese diýilmem işi. Sen böyle ýanda muňa serede. Näme? Brat diýler, orçasy näme bolary? Lat näme bilem. Короче, nakleyka da näme diýip bolany bolsa, goýjy renkini ütkedipdir. Bu dırsyna serede, sekse serede. Carbon fiber lip takdyr. Bu maşin Acura carbon fiber. NSX. Hazır bir- It's your car? Bu haýsy maşina? Acura NSX. Acura şu NSX mi şul? Короче, arada TikTok'da paylaştım adamlar yolda gördüm dedim. Näme maşindygyny bilem, ok dedim, mene şu maşina eken. Corvette ýalda şu görýärmi? Ardandyram oşul. Ay ardanlyga, aman seýrek maşin. Seyrek maşin. Ýanky diýiş branding edilýär bular. Kan beren oklar. Ene seredin näme etdi? Prosta motor şey dip açyk goýar ýolda görkütsinler diýä. Amen. Aparaturu. Oğlanlar gitarda kal var, aynen açyk goýar baslar şey dip ýalda geçik vermeli da. M8. Ene yas başladı. Fırıncıgan, Camaro. Короче. Şu maşinakda burada aýdasmelýär. Meselem köp kontroversi diýilýär, iki taraplaryň pikirleri bolýar bilýärmi? Meselem iň çalbaýan bahaýsy diýip bilinýär. Her kim diýär, hep toplan en bäş diýerler da. Men pikirim göňçülükde iň çalbaýan bu M8 sebäbi iki gapy we yeňil. Ýöne motorlardan en bäş bilen.
M5 näme üçin köp gowurlansaň bunu M5'ler ağır däme olar biraz. M5 näme üçin gow diýip hasaplanýar? Ol tracklarda men öwrümli laklar bolýar. Şonda gow performansı bar. Sağda gow. Ýöne görýärler M5 gele. Öňü jançke. Ben ýöne bir zat halam ox M8'de bilýärmi? Griller bar ha. Biraz gyzan ýaly kiçeldipdiler çünki erkek. Ayda. Çünki başladı. Birinci mesele mara. Asıl BMW tanışı grillden tanıla doğrudan M5'ki in odan grill men pikirimçe. Edil adi. M8'i 3 ketler belin. Men bir xilci gyzan ýalypdy, mekan halam o. Şoňa. Nereden var? Hakykylyk görýärler oglanlar. Basaýanda seret taýyn bolun onda. Yok. Bey. Yokurda yaşıl çıra yansa çepdäki birinji geldi diýme. Gyzyl yansa sagdaky birinji geldi diýme. Düşündüm. Dallas'ta şu var. Birinji näme boldy diýä, ýapyldy diýä. Ene seredin ene gita zat diyor tirdi ha geline görkede ene gita suratlar zatlar gerek. Ene ton tarettanın maşine. Göresiniz geliyormuş ene ton tarettanın maşini sürse. Dominik tarettan kımaya. Dominik tarettan maşini. Eger daşdöwrek üns berýän bolsaňyz, hemme yer trailerly zatly etkelendir maşina adamlar. Näme üçin? Çünki bu maşinler köçede sürmek bolanok gadagandyr. Race tracklar maşinde köçede abyşny ýolda sürmek bolanok. Şoň üçin maşinlaryny öz arkasyna trailerna salyp getirýärler. Trailer hem telaşka diyen ya Allah arayışınga ullakan. Sesi isteyen dar sesi. Hazır şu yerden finish line'a da yakın serediyap. Awa. Şu adımda finish line'a geldik. Sonundan nälik oýandyl. Görürsen bir arkasy paraşut açıldı. Uzaktan görülmedik. Hazır moşyny ýene de kadrlar çıkar. Abare bolma bersinini görsek bir hil goja udap çıkarmak adyp aslan. Hudaý saklasın. Ana Finish line yani akçılıktır. Yok ayağı oyna satar şu. Aşağıda da akçılık var. şu nemelerdäki var ha? Kliplerdäki, kinolardäki ýalyşyň ýalyny näme çykyp oturýan ha? Gatı gowy bulu. Gelýär. Gelýändir oglanlar, gelýär. Seret taýyn boluň onda, seret. Soňunda geçeni gördüňmi? Polny bastı. Taýyn boluň oglanlar, gelýändir, taýyn boluň. Ne berde var oglanlar nitrolar bas. Seredin Need for Speed tak görýänmiz var. Net for Speed diýdik oglanlar oýnaýardyk. Net for Speed tak nitrolar bany şunu goýdum. Net for Speed da wady bolanyň farsaj kinolarda wady. Meselem şu turbo bolsa, turbanyň içine ýanky gazy goýberýär. Bu adam has güýçlüýän ýa-da. Onuň sensizliği, motoryň içinde güýç, ýani ýanma güýjüni köpeldi. Ha. Benzinin gadyny. Çıkar üstüne nitroken oglanlar.
Şimdi ya mı? Yaşlı adamdır o adam. Rezini yelmeşer yani yak ya. Yani yağ da külli. Yağdan sonra yol sıyıp ya da ondan bunlar başlanına zanos vermedi yani. Yol yakıp yine yelmeşmesini. Zaten bu işler yani. Değil mi kalır bile mi? Ha. Mustard! Ne mi zaten oğlum? Ene şunu Amerikan kulturası değil ama etliler zatları seyret gel o. Ayağın var ya hepsi kale böyle kuylama senin o seyret. Hey. Ene çınlarım. Seyredin her statın özünün ayrıtınlığı var doğru değil mi? Bir yere gittin Oğudonluk var bir yere gittin. Ene Texas, Cowboylar, Machine Yards'lar. Ene Dallas'ı görüyorsun. Ene kulturası şul Amerikan'ın şu vakti Dallas'ın kulturası şul. Ayakkabını çıkıp böküp olan okma seyret. Görüyorsun değil mi? O ayakkabım bunu çıkıyor. Короче. Ya. Короче oğlumlar. Neyse bırağınaydın. Qaysi blogger şey etmek ya laqadın apar ya. Qaysi blogger şular ya content görkez ya. Getir görkez bana. Вызов at ya любойna. Bu ente kisat. Siz Houston'a qarasın. Ömrünüzde görmedik maşinleri, benim tanımayan maşinlerim şeyli bir contentler gel ya. Любой блогер вызов at ya şulardan. Çıkaysın. Ben çünkü bilen mi? Sen ben Novruz değil, Navruz. Birbirlerine al. Короче, yan kızada doyum olmadı dedi, Arslan dedi, bunlar yalak, mehman söyledik, edilen ok dedi, mehman söyledik, mesela görkezek dedi. Вообще izini koca kutar perel dedi, hazır drift edecek ya, donut et ya, doğru değil mi? Yoradık. Davay onda, oğlanlar, moşlu bir geliyor hazır. Başla yaz, mehman söyledik, Dallas, ana şey edil ya, görüyorsunuz değil mi? Başka ştatlar, tayin olsanız, beni kabul etmene, ana, let's go. Evet, drift edil yani, şeydi kurtarıl ya. Ay sana! Oğlumlar galiba keyfi adrenalin ene şuna değil ya. Aslan çek ona seyredin ha. Mihman söyledik de bu adam polnu bilen ene erkeklerine şuna adrenalin. Gel politsiya tut beni diye de bilen ama sesler geçti ya. Ne mi diyorsun Arslan? Ey, bir daha keyfin çıkarıyor Sara. Beçliğe de bak, bana keyfin var ya. Ay vara, durayım ben. Ben gaza geldim, ben Seni direğim pırlayan şuna. mı? Ben pırlayan. Ese geçir ayağına medya, bas. Navruz. Короче adamlar, lütüm suyunda. Gepin kıskasını aytsam, moşunu gün geçti vara. Xuday var, doğruyum aydayın. Ömrümde geçiren en gol günlerimin biriydi. En gol günlerimin bir toplara giriyor. Ol yankı sesler, tecrübe, experience var. Onun içinde yaşamasan, o dasından görünün peydası yok. Yankı ben gıyır oturanım var. O değerli yala peydası yok. Yani çınanım yani bir katı gol gün geçirdin ya. Tansanıma da saat Bunlar ya gün geçirelim ya da maşinini bana drift ettiren ya da yani moş gün oldu.
mujik oğlan eken. Erkek ýaly her bir oğlana sokamakdan hiç kim. Ya, brat. Lüboy oğlana gelýäňiz oğlanlar Dallas'ta şu oğlan tapýaňyz Instagram, TikTok'uny goýan, tapýaňyz neme gerek bolsa, maşin gerek bolsa gön satyp bilýäňiz karoçe. Satyn alyp bilýäňiz. Mugut berýändir birinji adama. Satınam alyan problem yok. Seredin şey diýele. Senin gelen 100-nji klientiňe maşin mugut. Vallahi. Ýöne türkmen bolmaly. Diňe türkmenler gelýäňiz gönüşýär 100-nji kliente. Gelen türkmene 100. yani. 100-nji. Özüňden erkek al boýnuň al. Vallahi sana yaz. Karoçe adamlar siz bilen ýene-de bir gezek. Nowruz sagja bol bro. Mesela, brat. Oo, dep eşdiňiz däme? Daway. Şey yapılıyor video.